Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 7-nji dekabryna sanyny. PCR negativ testiniň netijenamasy zerur däl. Türkmenistan aviakompaniyasy. Türkmenistan Rusya bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk, dowlat büdjeti, çykdyjylaryň 70 ýaş göterim durmuş ulgamyna gönükdirler. Katar 2022 rekordlarynyň çempionaty ýaly habarlary ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. PCR negativ testiniň netijenamasy zerur däl. Türkmenistan aviakompaniyasy. Russiya Federasiýasynyň Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçurlary bilen Türkmenistana halkara uçuşlar üçin PCR negativ testiniň netijenamasy zerur däl. Bu barada Turkmenistan Airlines.ru saytynda bilinilýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiýadaky şahançasynyň saytynda bellenişine görä, Russiya Federasiýasynyň Türkmenistana uçmak isleýän Türkmenistan aviakompaniýasynyň ýolagçylaryndan PCR negativ testiniň netijenamasy sorulmaýar. Şeýle test Türkmenistanyň degişli howa menziline tawşyrylýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň beýleki halkara uğurlary boýunça bu barada goşmaça maglumat gelen wagtynda bu barada biz size gyzygyny bilen ýetireriz. Makul hyzmat terjime merkezi Türkiýe viza almak üçin gerekli resmi namalaryň toplumny Aytakow ýubileyini çatyrygynyň uğruny Rashalowanyň ýanyna A-blok binasyna ýerleşen Makul hyzmat terjime merkezinden terjime edip hem biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris. Habarlaşmak üçin 863 78 96 73 96 48 55 makulhyzmat@gmail.com. Türkmenistan Russiya bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk. Şu günler Türkmenistanyň wekileti Russiya Federasiýasyna saparda bolýar. Şol saparyň çeklerini Türkmenistanyň bilim ministri Gurbangul Ataýew bilen Russiya Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim ministri Valeriy Fakow bilen duşdy. Duşuň netijeleri boýunça 2022-2023 ýyl boýunça Türkmen-Rus iş toparynyň hereket mailnamasyna gol çekildi. Bu barada Russiýanyň ilim we ýokary bilim ministrliginiň resmi saytynda habar berilýär. Russiya Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim ministerligi Türkmenistan bilen bilim hyzmatdaşlygynyň ösdürülmegine ulan seriýa. Hususan ykdysadyýetiň durly pudoklary üçin ýokary hunerli türkmen hunerlerini taýýarlamak üçin işler alınıp barlýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň 30 000-den gowrak raýaty Russiýanyň uniwersitetlerini okuýar. Şolardan 4 000-den gowragy budjet esasynda bilim alýar. Şöyle kabul ediş kampaniýalarynyň netijelerine görä Russiya Federasiýasynyň hökümetiniň kuwotasy boýunça Türkmenistanyň 385 raýaty uniwersitetlere kabul edildi. Valeriy Fakow biz Russiýanyň uniwersitetlerine berilýän önsü diýsem gowur ýaryt. O Türkmenistanyň raýatlary üçin kuwota sanyny ýygyderli artdyrar. O dowam etdirer diýdi. Şeýle hem minister Türkmenistanyň birlikdäki uniwersitet durutmak meselesine aýratyn üns çekdi. Şu ýyly ministerlige bu başlangyç bilen türkmen tarapdan hat gelip Russiýanyň ilim we ýokary bilim ministerligi bu taslamany durmuşa geçirmek üçin hereket mailnamasyny taýýarlady. Türkmen tarapy geljek uniwersitetde tehnik we lukmançylyk hunermenlerini taýýarlamagy gyzyklanma bildirdi. Rus standartlaryna laýyklykda bilim maksatnamalarynyň Rus-Türkmen uniwersitetine durmuşa geçiriljekdigi sebäpli kerdeşlerimize hunerleriň we ýokary bilim ugurlarynyň sanyny iýerdik diýip Rus ministri bellidi. Rus tarapy bilelikdäki uniwersitetiň döredilmegi we hereket etmek üçin hökümet hara şertnamanyň taslamasyny eýýan taýýarlady. Türkmenistanyň bilim ministri hem özgedegine Russiýa bilen hyzmatdaşlygy möhüm üns berilýän milli bilim podugyny ösdürmek üçin Türkmenistanda uly gorumly işleriň alınıp barýandygyny aýtdy. Türkmen ýaşlarynyň arasynda Rus biliminiň meşhurlygy ýygyderli ýokary derejede galýar. Häzirki wagtda biziň üçin aýratyn bir möhüm ugur sanlaşdyrmak we kiber howpsuzlyk podugyny işgärler taýýarlamak meselesidir. Bu nokta nazardan Rus kerdeşlerimiziň tejribesini öwrenmek isleýäris. O muny hyzmatdaşlygymyzyň ileri tutulýan bölek hökümni görkezmäge we aýratyn ýol kartasyny düzmäge garaşýar diýip Türkmen ministri bellidi. Şeýle hem Rus dilini öwrenmek, Rus uniwersitetlerinde muallimler üçin tejribe guramak ýaly hyzmatdaşlygy giňeltmek teklipler aýtdy. Valeriy Fakow bu tekliplerin iş toparynyň garamagyna hödürlenjekdigini aýtdy. Duşuň ahyrynda ministerler Türkmen-Rus iş toparynyň şol we indiki ýyl üçin alyp barýan işler üçin mailnama gol çekdiler. Dowlat budjeti çykdyjylaryň 70 ýaş göterim durmuş ulgamyna gönükdirler. Uly durmuş ykdysady üstünlikleriň gazanylmagyna her ýyl üçin kabul edilýän esasy maliýe resmi namasy bolan dowlat budjetiniň ähmiýeti ören ulydyr. Şu ýylyň 23-nji noýabrynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ýolaşlygyny, Milli Geňeşiň agzalarynyň we giň jemgyýetçiligiň gatnaşmagynda Türkmenistanyň 2023-nji ýyl üçin dowlat budjeti hakyny kanunyň taslamasy ara anlatmasy taşyndy. Bu barada Türkmenistan gazetinde bellenip geçilýär.
Şoňa görä Türkmenistanyň 2023-nji ýyly üçin döwlet budjetiniň ýerdejiler we çykdaýjylary jemi 95,1 milliard manat müşürde meýilleşdirilip, 2022-nji ýylyň tasdiklanan meýilnamasyndan 11 göterim ýokardyr. Döwlet budjetiniň 1-nji derejesiniň ýerdejileri we çykdaýjylary 29,1 milliard manat bolup, şu ýylyň görkezjilerinden 13 göterim artýar. Çykdaýjylaryň 70 göterime golaýly durmuş ulgamyny maliýeleşdirmäge, gönükdirmäge karşılamak meýilleşdirilýär. Döwlet budjetinden durmuş we jemgyýetçilik hyzmatlaryna goýberjek serişdeleriň 39 göterimi bilimi, 14,1 göterimi saglyk goraýşy, 2,16 göterimi medeniýeti, 34,7 göterimi döwlet durmuş üçinçilik ulgamyny, 9,16 göterimi ýaşaýjy jemaat hojalygyny maliýeleşdirmäge gönükdirler. Budjetin ikinci derejesiniň ýerdejiler we çykdaýjylary 63,9 milliard manat müşürde meýilleşdirilip, 2022-nji ýylyň tasdiklanan meýilnamasyndan 10,13 göterim ýokardyr. 2023-nji ýylda ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli pudaklarynyň durnukly depkinlerden ösmeginiň netijesinde jemi içerki önümiň ösüş depkininiň deňeşdirme narhlarında 6,15 göterime çenen derejede emele gelmegine garaşylýar. Maýa goýumlaryň umumy müşürden 66,15 göterimi önümçilik hemde 33,15 göterimi durmuş meden maksatly binalaryň we desgalaryň gurulşyklaryny özleşdirirler. Bu serişdeleriň hasabyna ýaşaýyş jaýlary, hassahanalar, saglyk oýlary we merkezler, mekdep çenli çağlar edarlary, umum bilim berýän orta mekdepler, medeniýet öýleri, suw hemde lagym, elektrik geçirjileri, awtomobil ýollary gurulur. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi mundan beýlekde höweslendirmek, döwlet gollawyny bermek arkaly hususiýetçiligi ösdürmek, jemi içerki önümiň möçürdäki döwlete dahalsyz bölegin paýyny 2023-nji ýylda 70,13 göterime ýetirmek maksat edilýär. Katar 2022 rekordlaryň çempionaty. Katarda geçirilýän futbol boýunça dünýä çempionaty rekordlaryň çempionaty hökümli futbol taryhynyň ýyl ýazgysynda öz orny alýar. Dünýä çempionatyny 1-8 final duşuklary tamamlandy. Şu wagtda çenli geçirilen duşuklardan soňra Lionel Messi, Olivier Giroud, Kylian Mbappé we Cristiano Ronaldo taryha girdi. Ýekşenbe günü geçirilen Fransiýa bilen Polşanyň arasyndaky duşukda tapawutlanan 23 ýaşyndaky Kylian Mbappé dünýä çempionatyndaky 9-njy golny geçirdi. 24 ýaşyna girmeden 9 gol geçiren ilkinji futbolçy boldy. Şol duşukda tapawutlanan Mbappé'niň topardaş ýurlaşy Olivier Giroud bolsa Russiýanyň milli ýygynysynyň düzüminde 53-nji golny geçirdi. Şeýlelikde ol 51 gol geçiren Thierry Henry'den geçip 52 gol bilen Fransiýanyň iň köp gol geçiren futbolçysy boldy. Messi Maradona'dan ozdurdy. Lionel Messi bolsa özüniň hyýaly gahrymany Diego Armando Maradona'dan öňe saýlany. Ol hem dünýä çempionatyna 9 gol geçirdi. Maradona'nyň dünýä çempionatlarynaky gol sany 8-e deňdir. Argentinada bir uğurda rekord 10 gol bilen Batistuta degişlidir. Şeýle Messi Argentinanyň ýygnysy bilen Awstraliýanyň ýygnysynyň arasynda geçirilen duşukda oýnap, karýerasyndaky 1000-nji duşugyny oýnady. Şol duşuklarda ol 789 gol geçirmek başardy. Ronaldo 5 çempionatda gol geçiren ilkinji futbolçy. Portugaliýanyň ýyldyzy Cristiano Ronaldo Gana ýygnysy bilen geçirilen duşukda tapawutlanyp 5 tane dünýä çempionatynda gol geçiren ilkinji futbolçy boldy. Ol şol bir wagtda 14,15 ýyldan soňra Portugaliýanyň ýygnysynda duşugyň ilkinji minutlarynyň meýdança çykmady. Ol Portugaliýa bilen Şweytsariýanyň arasyndaky duşugyň 73-nji minutynda meýdança çykdy. Portugaliýa bu duşukda garşydaşyny 6-1 hasabyna ýeňdi. Ýöne Ronaldo tapawutlanyp bilmedi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýle hem Azerbaýjanyň Milli Mejlisiniň başlygynyň Aşgabatda sapary, Türkmenistan Russiýa lalaşyklaryň toplumyna gol çekiler, internet paketlarynyň täze narhlary, Türkmenistan Aşgabatyň teatrlaryna dünýä nusgaw sahna eserleriniň hepdeligi, Türkmen film birleşigi täze kinolaryny ködürleýär. Katar 2022 Nowat 1-4 finalda ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Turkmenistan projeleniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň ineki sanynda görüşýänçek, hoşta bolun.